Ukraina özüle Ukrainça, ikinci dilleri hem ortası. Kiev'de köp kişi ortası urlayan. Yani Ukrainça urlayan qataat kişi ýöne Ukraina günnogor tarabına köp kişi ortası urlayan eken günnogar tarabına Ukrainça. Mesela Ivano-Frankivsk, Lvov, Cherniz, Sonyal şäherlerine köpsi Ukrainça urlayan eken. Orta urlasan kän halan oklarmyş. Ya Ukrainça ya da şunýalak kän orçada atmanlar eken. Men Sonyal aýtdylar maňa. Gidip görmedim. Yaşo. Wagt gyýtdy. Şoň üçin mümkinçilik bar wagty gezmeli, görmeli, öwrenmeli, paýdaşmaly. Ana sagajyklar bilen aýlanyp ýarlar. Ana bak. İşleyene kadar. Kulp koyup gidiyor öýden. Men şoň oýar bilemok. Şoň orta bollar bar. Muna çykaryp bolarmy? Hawa çykaryp bolýar. Birazjyk laýatdan.
tap düngörledim. Ay boy. Vay. Bak, oradan atanlar. Görýän köprüňiz ada gidýän köprü. Maşinlara ýapylgy. Diňe tigirli geçip bolýar. Ýa-da ýörap.